Alaykum merhaban tomoşaşlar. Sürpriz hyzmaty öz işini ýerine ýetirmegini dowam edýär. Daşow dolaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň ýalkym geňeşliginde ýaşaýan edil häzirki wagtda daşary ýurtda zähmet çekýän Permanjanyň adyndan sürpriz mehriban käwesini, ýagny edip käwesi mehriban ejesi Gülýaprak gelejäniň 50 ýaşynyň dolmagy bilen mehriban inisi Perhatjanyň 11 ýaşynyň dolmagy bilen gutlap barýas. Onda sürpriz hyzmaty ýola düşdi. Jeyhun Production ýazga geçirýär. Şeýhzan operatorum Ulgamna. Benim can yaşım uzun olsun, korçun kovulup olsun. Damı görüyoruz olmasın. Täze yaşam nesip etsin. Şimdi de şu şartlıklarına katlaşıp bilmedik. Yani ben şeylerim olup orzun yerine etip yaran oğlumu tayverdim. Atınana mutluyum. Alacan uzak yaşa. Merdan Balpaz. Jeyhun Production size de kutlu olsun aydı ya. İşimiz üstünlük. Ene mehriban dostlar, Permanjanyň döwletli ojagına geldik. Hawada soğurak tiýleşip bireler neçe. Salamu alaykum hemmäňde. Salamu alaykum. Olmaýa daýlaňa. Perman oğluňyň adyna gutlap geldik daşary ýurtda. Rahmet çekip ýören oğluňyz Permanyň adyndan ne Gülýaprak gelneje uzak ýaşaň ne oğluňyň adyndan ne süýjülük şokoladlar, ne süýjülük torty ýaşy uzak bolsun. Perhat inse. Gel Perhat. Ne Perhat sanyňam dogluňyň ökeni Perhat geçe beni. Sene mutluýan ağa Permanyň adyndan. Perman oğlum sağ ol. Nenegem ýaşy duýmadyn. Göröliň ýaşyny berdin. Sanyň sağ bolsun. Görjüňiz gowy bolsun Allaha. Permanjan sağ ol. Taňry ýalkadyn. Oňy ýerde geçseňem sagamaňyz. Köp sağ ol. Eden sürpriziňe minnetdar. Sağ ol. Ýerde geçseňem janyň sağ bolsun oglum. Ağa sağ ol. Lu oynap gel. Etme tamam şunu toyda turalıyım. Algence yaşımı duyum olsun, canın sağ olsun. Oğlu gıydığına konup yaşayamadı ama satsan bereket versin. Ağam bilen bir ömrü canın sağ olsun. Gelece yaşımı duyum olsun. Allah'can hemişe öyüngüzde toy olsun, kulkulu olsun. Saçaklarına bereket artı verdin. Perhatcan senem yaşımı duyum olsun. Allah'can gördüğün kuğu olgay. Allah'can. Mamjan ýaşyňyz duýmasyn, görjüň gowluk bolsun. İşlerinde üstünlük, awray, arzu edýän. Yaşını duymaz. Ecem bilen dadam adynam gutlayan. Ýaşy duýmasyn neydi? Gelinim aýaň adynam. Yaşını duymasın. Görjüň gowy bolsun, ondan çagaçyklaryň arasynda gül oýnap otur. Awa. İşte. Taçaklar giňden ýazylsyn taýyn. Elmedam toy bolsun. Toyda gatnaşar. Mamjan gullukda qagymyň adynam gutlayan, üstünlük. Görüşüňiz ýaly bugün mehriban käwäniň Gülýaprak gelnejeňiň doglunyň gutlap geldik. 50 ýaş toy, tortda ýazylan 50, 11 ýaş toy, Perhat sanyňky. Ýaşyňyz bolsun. Indi diňe süýjülük tort däl,
Permanyň adyndan ýene bir sowgat bar. Geleze sana. 1 2 3 Diren can içim telmi oh, can içim telmi Hemmäniň döwletli ojagnaşlar ýaly şanly güller, ýatdan çykmajak güller köp bolsun goý. Her bir ata ene öz çağıjyklarynyň da gowularyna gowunyp begen ýaşamanam süýsülemeden ardy ödýät. Bir el sarpyp gollalyň onu. Lardı başımdan Ukavisim aylanırdı taşımdan Ağlamadım aksit birip düşünün Gile düşünün Aksidinin diren can içim delmi oh, ul ini delmi Şahir aydır kenir içen kımmatı Şunun için yazdım 5 kelim hatı Ya da salsın muhum metin ımmatı Gile ımmatı Aksidinim diren can içim delmi Aksidinim diren can içim delmi oh, can içim delmi